Ne üçün halkara talyplar sizin üniversitetiniz saylamaly, olar üçün ne hil mümkinçilikler bar? Belarusda bilim almak üçün bir neçe sebep var. İlk bilin, bizim yurdumuz ören ovadan. Yani Belarus ören hopsuz bir yurt. Yurdumuzdaki bilimin hili en yukarı derecededir. Biz Sovet Soyuz dövründeki bilim lugumunu hazırki zaman innovasyon bilen utquşturýarys. Şonuň üçin de bizim bilimimiz dünya derecesinde yukarı baha alýar. Mundan başga da bizde bilim almak, misal üçin Rossiyada ýa-da beýleki ýurtlarda bolşy ýaly çykdyjyl däldir. Has arzan. Yurdumuz ören howpsuzdur. Belarusyň Islendik şäherinde akşamky ýaşaýyşy başdan geçirip özüňizi howpsuz duýup bilersiňiz. Biz hem ören mehmansoýar halk. Mehmansoýarlyk Belarus halkynyň iň möhüm aýratynlygydyr. Şonuň üçin siz bu ýerde özüňizi öýüňizde ýaly duýarsyňyz. Belarus'a hoş geldiňiz. Üniversitetimde hem hoş geldiňiz.